8 oktyabrda Viyanada Türkmenistanyň raýat jemgyýetçiliginiň wekilleriniň duşuşy geçirildi. Türkmenistanyň Kronikasy we Türkmen News web sahypalarynda çap edilen maglumaty görä ýygynaga gatnaşanlar Türkmenistandaky häzirki ýagdaýy, ýagny ýurtda adam hukuklarynyň bozulmagy, daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň ýagdaýy, epidemiologik ýagdaýy, ýagny hökümetiň COVID-19 keseliniň ýurtda bardygyny inkar etmegi, korrupsiýa meselesi, halkara guramalary, maliýe guramalary we hökümetler bilen özara işleşmegi we beýleki meseleleri ara alyp pikir alışypdyr. В первую очередь эта встреча планировалась для того, чтобы просто люди работали. Duşuşuk türkmen giňişligini işleýän adamlaryň biregi tanamagy, biri bilen tanışmagy, ýüzbe-ýüz duşuşmagy, Türkmenistanaky häzirki ýagdaýy ara alyp maslahatlaşmak üçin geçirildi. Sebäbi lukmançylyk we epidemiolog nukdaý nazardan häzirki ýagdaýy gaty kyn. Koronawirusyň mewjudlygyny bilýäris. Kyn sosial ykdysady ýagdaýdan we häzirki wagtda Türkiýede demirgazyk Kiprde we beýleki ýurtlarda köp sanly işçi migrantlaryň problemasynyň hem habarly. В большом количестве находится в данный момент в Турции, на Северном Кипре, в других странах. Diýip Gararsız Türkmen News online neşriniň dolandyrjysy Ruslan Miýatiýew Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Duşuşyga Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondunyň başlygy Täjegül Begmedow, Türkmenistanyň Grajdan Demokratik Bileşiginden Vyacheslav Mehmedow, Türkmenistanyň Gararsız Ýuristler Assosiasiýasyndan Timur Mesrihanow, Türkmen News neşriniň dolandyrjysy Ruslan Miýatiýew, Türkmenistan Birleşsin toporundan Çemen Öre, Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy guramasyndan Farid Tuhbatulin we Ruslan Tuhbatulin, Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondundan Ana Durdyhadjyýew, Türkmenistanyň Respublikan partiýasynyň lideri Nur Muhammed Hanamow gatnaşdylar. Duşuga Ewraziýanyň azatlygy adam hukuklary guramasynyň wekili Leyla Nazgul Seýdbek we beýleki aktivistleriň hem gatnaşanlygy habar berilýär. Türkmenistanyň Kronikasynyň maglumatyna görä duşugyň netijesinde Türkmenistandaky sosial ykdysady ýagdaýy bilelikde sin etmek, adam hukuklarynyň bozulmagyny ýazarlamak we dowam edýän wakalara sazlaşykly jogap bermek kararyna gelinipdir. Çelede maglumatda gatnaşyjylaryň reaksiýa görkezmek gurallarynyň biri hökmünde köpçülüge habar bermek we açyk hatlar ýüzlenmeler, beýannamalar hem maslahat ediş ýygnaklar arkaly halkara guramalar bilen işleşmekdir diýip hasap edýänligi aýdylýar. Raýat jemgyýetçiliginiň wekilleriniň ýygnagyna gatnaşanlaryň käbiri Viyanadaky Türkmenistanyň ilçihanasyna hem barypdyr. Ruslan Miýatiýewiň sözlerine görä aktivistlere ilçihana girmäge ruhsat berilmändir. Мы ходили небольшой группой, не все участники. Biz kiçi topar bolup bardyk. Bu hem öňünden planlaşdyrylmany. Käbir aktivistler bilen gidip Türkmenistanyň syýasy tutsaglaryň sanynyň köpelmegine öz garaýşymyzy bildirmegi makul bildik. Nurgeldi Halikow, Hursanay Ismatullaýewa we türmede agyr ýagdaýda galýan Mansur Mingelov we öz pikirlerini beýan edenlikleri üçin uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilen beýleki aktivistler. Olar hiç ili jinayet etmediler, ýöne hukuklaryny talap edenlikleri üçin cezalandyryldy. Bize ilçihanada gapyny açmadylar. Ýöne bir diplomatik nomerli awtowlaryň duranlygyny gördük, olary jaň etdik. Soň kagy düzüne syýasy tutsaglary erkinlik diýip ýazykda ilçihananyň poçta gutusuna goýup gaýtdyk. Aldılar diýip umyt edýärin. Оставили эту бумагу бросили в почтовый ящик посольства. Я надеюсь, они получили это. Diýip Ruslan Miýatiýew aýtdy. Miýatiýewiň agdan aktivistleriniň biri Türkmenistandaky buluşlaryň hukuklaryny goraýjy Mansur Mingelov syýasy matlaply birnäçe aýplamalar ýetýärinde 2010-njy ýylda 22 ýyllyk azatlykdan mahrum edilipdi. Aktivist özüne ýöňkelýän aýplamalary boyun almady. Mingelov berk rejimli koloniýada saklanýar. Nurgeldi Halikow bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň agzalarynyň Aşgabatdaky suratlaryny habar serýeşdelerini iýerenden soň galp aýplamalar sebäpli 2020-nji ýylda 4 ýyl azatlykdan mahrum edilipdi. Lukman Hursanay Ismatullaýewa 2021-nji ýylyň 16-njy iýulynda tutsak edildi. Bu onuň beýkanun işden çykarylmagy baradaky ýagdaýynyň Ýewropa parlamentiniň agzalarynyň Merkezi Aziýada basyş alamatlary adam hukuklaryny goraýjylaryň sesleri atly Guran konferensiýasynda agzalmagynyň ýygyny ýüze çykdy.